Salam dostlar, men Ramzi Kemi, Irandan bir suratçy. Biz bu gün türkmenleriň rap dünýäsiniň parlak ýyldyzy we Türkmensähraň ady belli aýdymçysy Emin Raseniň ýanyna geldik we wideo şekilde bolan bir gürrüňdeşligi size teýýarlajak bolduk. Sag boluň şu barnama çagyranyňyza Telewada hoş geldiňiz. Men Emin Niýazi. Emin Rasen. Ýaşaýan ýerim Menlerden Türkçä gelen. 28 ýaşymda ýene hemişe 25 diýdim. Rap bir hället eklenji başarýar. Şu bir etiraz dilinde bolsun, hak sorama söýgüden bolsun, hoş geçirmeden bolsun, gynçylykdan bolsun, nämeden bolubilýär. Diýmeýän meni hemaýat eden bana. Men barada şu ýaşyma çak geldim. Düş gar geçirdim, kar geçirdim. Şu ýola geldim we begenýän, iftihar bilenem gelýän şu ýola. Weswese bolýar. Şu almany ýoly, alma ýoly alma. We nesip bolmaýar alma. Hanendir baziger, ýa-da film oýnan ýa her näçe gidýär, komedi ýüzüne jetýär, ýa-da oýnaýar.